22 noyabrda Türkmenabatda dollar Garabazarda 23 manat 60 tengeden satın alınny. Azatlyk radiosynyň habarçylary Garabazardaky dollaryň durnuksuz bahalary barada habar berýärler. Habarçymyz 19 noyabrda Türkmenabatda dollaryň 23,5 manatdan birden 26,5 manata çykanlygyny habar berdi. Ýöne aradan 3 gün geçenden soň ikinji habarçymyz Sebitde dollaryň satyn alyş narhynyň gaýtadan 23 manat 60 tenge aşaklanyny habar berdi. Habarçymyz Garabazarda dollar satyn alýan adamlaryň köplenç telekeçilerdigini aýdýar. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi alyş-çalyş bahasyny 2015-nji ýyldan bäri 3,5 manatdan saklaýar. Ýokarlanan bahanyň özi tas resmi kurs bilen deňlip bir ýerli ýaşaýjy dollar 23,5 manatdan 26,5 manata çykanyny aýtdy. Habarçymyz dollaryň bahasynyň göterilmegi bilen bahalaryň gaýtadan gymmatlamak ähtimallygy barada ila tarasyny aladalaryň döränligini habar berdi. Türkmenistanyň kronikasyna görä 21 noýabrda Aşgabatda dollar 23 manat 70 tengeden satın alınny we 24 manat 20 tengeden satyldy. Bir hepdol paýtagtda dollar 23 manatdan satın alınny, 23 manat 40 tengeden satyldy. Azatlyk radiosynyň Lewapdaky ikinji habarçysy welayet merkezine hereket edýän Garabazarda 22 noýabrda 1000 dollar çalışmak şerti bilen dollaryň 24 manatdan satın alınanyny habar berdi. Habarçymyz hepdeniň başyna Türkmenabatyň bazarlaryna azyk önümleriniň bahalarynyň şol bir gymmatlygyna saklanyp galýanyny habar berdi. Ýöne adamlar bir da satjak bolsalar dollarym galyp başlat diýip panika düşüp başlaýarlar. Meselem sementiň bahasynyň haltasy 40 manatdan satylýardy. Ýöne dollar arada 2 gün 25 manatdan satyn alınıp başlandy. Sementiň bir haltasynyň bahasy desine 60 manata çykdy diýip valyutanyň Garabazar söwdasynyň habarly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Vagonlap gelen sement desine satyn alınýar. Pullu terekeçiler 500 haltalap satyn alyp goýýarlar. Gymmatlan soň satjak diýip o sözüne goşdy. Dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuny Türkmenistan soňky 5 ýyl töwre wagt ber ýurdun çägine valyutanyň erkin söwdasyny berk çäklendirip gelýär. Valyutanyň resmi çalyşygynyň çäklendirilmegi bilen ýurtda Garabazar peýda boldy. Telekeçiler hususy taraplarda harytlaryň we hyzmatlaryň bahalarynyň dollaryň Garabazar bahasy boýunça kesgitlenýändigini aýdýarlar. Bu ýagdaý ilatyň satyn alyjylyk ukybyny pese gaçyrýar. Raýatlaryň zähmet haklarynyň valyutadaky meşberi Garabazara görä resmi kurs bilen deňeşdirilene 6 töwregi pes bolýar. Türkmenistanyň hökümeti ýurdun ykdysady we maliýe kynçylyklaryny açaçan boyun almaýar. Martyň ahyryna we apreliň başlaryna ýurdun durly sebitlerine dollaryň Garabazar bahasy manat garşysyna rekord derejede göterilip 1 dollar 40 manada çenne çykdy. Azatlyk radiosynyň habarçylary awgustyň başlaryna ýurdun durly sebitlerine şol sany paýtagat Aşgabatda, Marada, Türkmenabatda we Daşowda häkimetleriň valyuta söwdegärlerine garşy reýd geçirendigini hemde munyň netijesini millionlarça daşary ýurt pulunyň hemde yerli pulun ele salynanyny habar berdi.